Salowmaleýkim eziz ildeşler, Stambuldakylar, Türkiýäniň beýleki şäherindäkileri. Meniň kimdigimi bilýäňiz. Bu maskany geýenimiň sebäbem ýüzümi gizläp oturmak däl. Ýüzümi gizläp oturmak däl. Bu gün karantinde köçä-de çykyp bilmedim. Hudaýa şükür, bir zady bilýän, şu Türkiýedakylaryň, migrantlaryň, studentleriň hemmesiniňem ýagdaýy gowy. Güni geçerlik ýagdaýy bar. Eger kimiňki ýok bolsa, bu günden başlap Çrezwyçaýnyý komitet po çrezwyçaýnom položeniýu po pandemiýi koronawirusa yglan edýäris. Meniň nomerymy hemmäňizem bilýärsiňiz. Islän wagtyňyz kime kömek gerek, produkta bilen, adamçylyk bilen, biz bize ýeteris diýen kampaniýany türkmen migrant halky bolup başladýaryn we hany şu oppozisioner men diýip millete biderek Bolar-bolmaz söz berip oturan adamlar bilen gürrüňdeşligimi kesýärin diňe Halnazar Söýün we Saparmyrat Yklym başgasyndan. Halmyrat aga, Saparmyrat aga halk siziň bilen. Siz ýeter ki biziň arkamyzda boluň. Bütin dünýäde bolup duran bu koronawirus keseline garşy bile duraly. Gowy habarym bar, ýaňyja Daşoguz bilen gürleşdim. Düýn şäherde halk akt protest edipdir. Surat düşürip bilmändirler ýöne. Şäheriň içindäki ähli awtobus duralgalaryna Güm bol haramdag diýen listowka ýapyşdyryp çykypdyrlar. Onuň suradyny haýyş etdim. Eger gelseler paýlaşarys. Hormatly ildeşler sabyrly bolalyň. Allahümme sabirin diýeli. Biz musulman ýurtda gezip ýörüs. Biz musulman bendesi. Bize bu bagyşlaň. Kim biziň bilen gelmejek bolsa, biz onuň ýanynda gitmeris. Biz gerek bolsa Halmyrat aga bilen Saparmyrat aga bilen gerek bolsa halk bolup ýola çykarys. Gerek bolsa özümiz bararys. Bize bularyň hiç haýsysam gerek däl. Hemmesem ikiýüzli. Adyny aýdyp oturjak däl kimdigini, kimiň halaldygyny, kime diňlenmelidigini men size aýdyp durun. Beýlekiler bilen çekişjegem däl, dawa-da etjek däl. Gaýrat ediň. Bularyň linklerine, sahypalaryna kimdiklerini bilýärsiňiz. Laýkam atmaň, sözem ýazmaň, umuman şolara ünsem bermäň. Bular öň ýakdylar biziň janymyzy, indem ýene ýakjak bolýarlar. Hatda iň bärkisi, maňa wideony çykar, wideony çykar diýip, men şo çykarjak däl şo wideony. Şo wideony sen Türkmenistana barandan soň, erkin Türkmenistan bolandan soň halkyň öňünde goýarys. Gerek bolsa jogap berersiň, gerek bolsa alkyş alarsyň, şo güni bilersiň. Gaýrat et-de sabyr et. Saňa bu gadar, boldy. Bu-da saňa köp. Munam aýtjak däldim. Ikinjiden, hormatly dostlarym, doganlarym, biz bu söweşe çykdyk. Biz bu dawa çykdyk. Gözümiz açyldy, akylymyz açyldy. Biz indi hakymyzy talap etsek, ýurtda üýtgeşiklik boljakdygyny bilip bilýäris. Häzir bular bize hiç zat diýip bilenak, diýibem bilmez. Ýatdan çykarmaň, biz diňe Türkiýäniň özünde 2 million Türkmenistanyň watandaşy. Biz bir ýere jemlenäýsek, Bularyň ýüregi ýarylar duran ýerlerinde. Men sizi hiç zada çagyramak häzir koronawirus pandemiýa gaýrat ediň öýleriňizde oturyň hany gündelik iş çykyp dur bizem gidip gelip bes düşen wagty gündelik iş çykan wagty gündelik işiňize gidiň bular biziň ýagdaýymyzy bilenagam men türkler ilk gürlän bolýar açlyk bar diýip açlyk ýok Biz bir-birimize kömek edýän millet. Biz ölimizi ýeke goýmadyk, dirimizem goldarys. Biz bize ýeteris. Halk halkyna ýeter. Bize siziň ýaly ikiýüzli adamlar bilen işleşjek, ne gepleşjek, ne-de sizi muhatap etjek. Siz biziň üçin nikto i zwać was nikak. Gaýdyp maňa ýazmaňam, çyzmaňam. Dawa-jenjeliň bar bolsa, ýurda dolanyp bararys, bärde-de panika döretmäň, ýurda dolanyp barandan soň, näme maňa garşy materialyň bolsa atarsyň orta, Kanunyň öňünde, halkyň öňünde, suduň öňünde jogap bererin. Mert bolsaň, senem şoňa çenli kän sesiňi çykarman, milletiň içine neme döredeýin diýip oturma, saňa serawno hiç kim ynananok. Hä, saňa ynanyp gitjek bolsa gitseň gidäýsin. Hemmesi hemmäň aýdyna salaýyn. Bu Türkmenistan, Türkiýedäki türkmenistanly watandaşlaryň terrorçylyklar tarapdan werbowka edilip dur diýip biziň hemmämiziň başyny ýakan ganhor bu. Ýöne hiç zat diýmäň. Hudaýyndan tapsyn Alladan tapsyn sabyr edeli millet habarlaşarys görüşeris. Men Myraly Garagumly.